Kaka, O oğlum. 20 ýaşyma ýetip gele. Be. 20 ýaşyma näme sowgat etjek? Eýem 25 ýaşaýan oğlum. Hawa, Yaňama oglanjykdyň-la. hakyky. Wagtyn zat geçýär. Ay, diýjek bolan zadym 23 ýaşymda gowy sowgat etdiň. Ha. 24 ýaşymda maşyn sowgat etdiň. Diýjek bolanym ýyldan gowy sowgat edýän kaka. Onuň 25 ýaşyma owadan ýaş. Onuň öňünden bilen edimde. Şeýlemi? Hawa. 23 ýaşyňa zat sowgat etdim. 24 ýaşyňa maşyn sowgat etdim. 25 ýaşyda ba. Ha. Gelin alıp berýärli boldy da. Ya. Gelin onu sowgat gerek kaka. Ay, nesip bolsa ogul. Hani bir ýaşa bak hali. Ente kasara goramay bar. Nesip bolsa. Ejem bilen oýlanşyp, gowy bir sowgat alyp berýär. Baraka, nesip Bolýar. bolsa. Ana daýyňa maraşyp dur. Hani? Ana dura karşında. Ha, bolly. Gellik. Kaka, uranýanmy? Oh. Ahmet. Käde göçme öğrendim. Ay näçe uransaňam men seni tutýan kaka. Hay. Şu elekten kutusuma deret. Ahmet. Oğlum. Ahmet. Ahmet. Can oğlum. Ne oldu sana Ahmet? Ahmet. Anturani. Ahmet. Can oğlum hastane gözüm hastane oğlum. Can oğlum. Ayna. Ho! Gel. Wah, näme boldy balam? Vay. Barzual Vay. ayda. Bolya. Gel kapı ödeyeceksin. Bolya. Ahmet. Can oğlum. Yürek. Ne mi? Aytanızam. Men oğlum yaşarım. Oğlum. Size bağlı. Kaka, men ölýänmi? Kim aytdı? Sen yaşamalısın. Sen Lokman yaşamalı. Sen yaşardın oğlum. Kaka, Oğlum. 20 ýaşyma ýetip gele. 20 ýaşyma näme sowgat etjek? Gelin alıp berýärli boldy da. Gelin onu sowgat gerek kaka. Şeyli. Ay, ne dip bolsa oğlum. Hani bir ýaşa bak hali. Ente kasara goramay bar. Ejem bilen oýlanşyp, gowy bir sowgat alyp berýär.
Ertir yedi de gele. Öz işleğinden boluver. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Üflü üflü. Dur. İçinden dilek et. Gözün yum. Diledim. Uzak yaşa oğlum. Sağ olaca. Han kakım nerede? Kakın yukarıda senin soğudunu tayarladı. Soğuk. Hava. Bollu men adır Yukarı yukarı. Kaka. Salam oğlum. Eğer sen şu videonu görüyor muydun? Demek parası soğuk geçiptir. Biliyor musun? Sen bana 25 yaşımı neyme soğuk edecek deyiptin. Men sana yüreğimde ot verdim oğlum. Ne oldu? Ben ayçak attım dinle. Oğlum. Ecem değil. Sen en yakın dostlarım, en yakın dostum. Ecem'di. Ecem nerede ya? Namus, ağrım. Yerlikte oldu. Nefsim kulu bolma. Bir söz dedik mi? Şol sözüngde tutur çok kol. Sen beren sözün kızırlığının kımmatlıdır. Hiç vaat. Öllenemeden yalan sözlemek. İnni ölüm erkek sensin. Erkek oğlum. Yaşa. Dünya gizliyor yaşa. Yönde. Allah'ın dilinden düşürme.
Sen beni yitirenlersin bala. Aytan, men sana af olursun. Men senin inleşiyorum. Yüreğim götürün oğlum. Ufak yaşlı oğlum. Men seni söyleyen. Men seni söyleyen oğlum. Biz yeni görüşürüz. Biz hoşlaşan yazdır oğlum.